sesim zadym. Aşkym gowy gowy. Sen gowy bolmasaň bolmasa ýürejigim. Bolsa men gowy. Men kän nemem gowy däl-le Wi-Fi-im. Pesräk-le Wi-Fi-im. Nä nemäň näme üçin gowy däl men seni gowulaşdyryp berjek özüm. Şeýdip janyma ýürejigime derman bolmasaň bolmaýar şu günler gaty erbet köseýärler meni ýadadym-ow men-ow. Kim seni Biziňkilerem köşeýär? bar-a biziň barmakçylarymyzam erbet-ow kim gidip götüni götüni başyna açýar-a göni gidýärler efirden. Näme etjek götüni başyna açany? Ebi towa etdim dogry edýär arkadaşlar bu tarafa gelin ya kurban olduklarym seviyorum Ýok sizi. saňa diýemok başga gel kim täze efire gelýär götüni başyna açýar gidýärler soň ýene iki gün soň ýene meň efirime gelýärler gitjek ýeri ýok. Dogry. Düşýäňmi? Şu zat dogry şu zadyň dogry. Seret diňe men senden gitmeýän görýäň dämi? Ýok sen seň ýeriň aýry ýok men barmakçylara aýdýan efirdäki oturýanlara aýdýan. Dogry. A, barmakçylar, Islamyň efirine giriň, hiç ýere gitmäň, barmaklajak bolsaňyzam efirde barmaklaň, ýürejiklerim meniň. Men doňýarmy ýa bu doňýarmy? Sen doňaňok, menem doňamok. Ýo ýaňy sen doňduň bir. Hä, bor bor, häzir, Diýjek bolýan häzir biraz barmakçylar. Kim PK götüni başa açsa başyny açsa gitmäň. Näme etdi giriň lipçin görjek bolup. Gidiň. Aý magazinlere gidiň şo taýda dünýä lipçigem bar, türsügem bar. Nähili adam siz? Gön Kim taşlap açypdyr gidiberýärler o. lipçini? Bir götüni Kim başyna açypdyr lipçini? Islam sen çok yakışıklı olmuşsun bir tanem. Men sen özüm nasıl diýen gowy edeýin. Men öwme diýen şeýdip öwme meni şeýdip öwme erbet bolýan. Aý bilim telefon sesini gyzyň deşegiň çakaýyş. Helebi eline al ýüzüme güldürdi bu aşk helebi eline al neler gördüm neler. Owadan owadan men biraz öwaýda men öwaýna öwaýda men. Wah Islamym meň ýürejigim Islam ýeman simpatiçny oglan. Oň çülli böregem özem apbajyk göwnem apbajyk. Islam on şon ýaly ak göwünli oglan-da kim gelse edip goýberýär şo dereje ýüregi ak. Hiçem özem bara neýse aşkym ýa sewiyorum Näme seni. edip goýberýär kim gelse näme edip goýberýär. Zika Aa 150 kişi ekrana çift tıklayın 6'da kaldım ayıp. Kim gelse edip goýberýär Hudaý saklasyn hiç kim gelenok-da şoň üçin. Hiç kim söýgüli bolanok meň bilen. Özüm barjak. Ha gel onda. Sen garaşaýynmy, saklaýynmy? Hawa sa maňa garaş. Çekide halta-da patlap gitmesin ýöne. Tutup dur eliň bilen şun ýaly edip. Eý dur güvenlik jaň edýär ýekeje minut. Zulay! Arkadaşlar cezalı pek tıklayın 105 kişi ne tıklamıyorsunuz üzülüyorum. Ben sizi küstüm. İhsan ben chatime küstüm ağlayacağım. Näme üçin barmaklan oklarmy seni? Hawa näme üçin tıklan oklar men üzüldüm beni alacak. Gaýrat Güvenlik oçurda aşkım annenle beni karıştırma benim güvenlik oçurda del. Senin annenle ben aynı değilim bir tanem. E, ýazan zatlaryňy görýän oglanlar, ýaňam aýtdym täze gelenler üçin, dört gül iki gaty. Toşşa men hiç zat bilemok, allamaýyn-a, haçan özüm bilerin ondan şony aýtyp bermesem bar-a men-ä bu taýda gürlesem ýalňyş gürlemäýin diýip gürläsim gelenok gaýrat edip şo temany ýapaýlyň. Çynmy ýalanmy onuň biliner ondan aýdaýlyň a tak men-ä aýtsam gowy däl-le efiri köp adam görýä. Aýyp bolar. Arkadaşlar 3 gül alabilir miyim? Arkadaşlar 3 gül, 3 gül, Bir 2 gül, kat bir gül. 2 gül, 2 gül. Arkadaşlar 2 gül. Ay arkadaşlar küsüyorum ama sizi ben ağlayacağım. Ben ağlayacağım. İhsan ben ağlayayım mı? Aglama sen, wah saňa dözemok men seň gözüňdäki bir hiç dözemok saňa dören ýüregim edenok seni aglatmana. Sen başga zat etmäne ýüregim etýär, başga zada başga zadym neme etýär, ýöne seni aglatmana bolanok. Eee! Sen hoş geldin. Arkadaşlar iki katı cezalı. Arkadaşlar cezalı. Hadi arkadaşlar. E arkadaşlar hadi ya. Aa 5 kat arkadaşlar 5 kat. Eldivenin üstüne tıklayın. Ol, barmaklar! Mənəm burada sahibi mülkətim türkdü qanım türk Yer üzündə kul mənəm düşmanıma qul mən Bas bas bas! Kim? Bego! Pir mənəm pir mən Qırmızı gözlərim çalxalayıb salaram bura toz toz duman mən Vermərəm aman mən bir bax heybətə. Parol BG 4097. Kimi dogranamaya cesarete. BG 4097. Başıma yıkınıza kanımı Elimle verin vatana vatanı Ben önceden BG 4097 ýaz ýürek goýuň oglanlar. BG 4097 ýaz ýürek goýuň. Serediň her 3 bir hepde bäri her gün efirimizde poddeşka edýänler. Sag bolsun köp köp. Şuny ýa poddeşka edýänler. Meli yerime golcu kurtlar Raks eleyir yer gelir cengeli Elim tüfengime kim gelir cengime Poladaşım of cengine ha kölgeme hürkür BG 4097. Elimde türküm şükür Şükür bükür bükür yürü Oo maksatly bolan 96 spasibo. Minnetdar köp köp maksat. Sana ol sana sag bol sana ýalkasyn. Məni qan, məni Maksat. Vətənin hər yarasına geci tezi var, alınacaqdır intiqam. Bağır durmamışıq, qorulur plan. Ay, qıvrılan ilan bil, qartalın baxır Zegna. Kalandı maksadam oynadı. Borlu arkadaşlar çüllü berek öldü indi. Maksat maksat sana baba şu at birinji gezek padaşka etdi. Sag bolsun. Go oğlum. Tanışyňmy? Ha? Oglanlaryň göwnüne degme, maňa pazarka atýanlaryň göwnüne degme, meň pazarka atýan adamlar Bak öz yok göwnüne. bu İslam. Gönlünem şunu oynalı kız dele şut diyen ey. Dogry. Son näme çörek yedin bugün? Bugün mi? Inte hiç saýýamok, a seňkä garaşyp otyryn. Häzir menem tavuk goý berdim şunýaly. Şunýaly bärsi pokka, bärsi e, kemik. Şunýaly şunýaly edip iýjek son. Efirden soň bilýärli. Bor sen gel bile bile bilici bilici iyili bilici bilici oynaly dost bolaly dünýede naýlara. Erkek towuk, erkek towukmy? Erkek tavuk. Sen Ullakan towukmy? tavuk getirdi. Böyle garaş karoç näme jeza aýtsam gamada dur birini alyp bir jeza bereýin ne bak şonu böyle gowy. Näme deýin? İyi yayınlar. Owadan, Dedim Altay hoş geldin. Owadan gyzam da şoňa ýöräý-de şoňa ýöräý-de. Aýtmaň ýöne aýtmaň. Çet. Ol owadan gyzam da tanamadyk tarap. Oo merhaba nasılsın? Pepi. İyiyim sağ ol sen nasılsın? İyi, ne yapıyorsun oğlum? Merhaba nasılsın? Aa, merhaba nasılsın? Teşekkür ediyorum. Ya, Ya ikimizi ben- birden mi istek attın? Merhabalar. Ben bir şey diyeceğim. Merhaba. Ee, ben şimdi çıksam daha sonra gelsem olur mu? Çıkmasan olur mu? Ya ben yanlışlıkla kabul ettim. Aynen çok yakın, e, çok güzelsin maşallah. Çok teşekkür ederim. O senin güzelliğin. Burnun da çok güzel. Sen de çok güzelsin. Sevgilin var mı? Oo, bu çok Lan hızlıydı. kızlar niye yürüyor? Hayır yok. Kızlardan hoşlanmıyor. Çok güzel kız. Niye güzeli herkes bakar. Teşekkür ederim. Nerede yaşıyorsun? İstanbul'da sen. Kız çıkmasana. Ben de neresinde? Maltepe'de sen. Ben de Dört Levent'te. Hmm. Tek mi yaşıyorsun? Yok ailemle yaşıyorum. Ben tek yaşıyorum. Gel aşkım parti yapacağız. Ben Ama şu sen an çok Türkiye'de güzel değilim. kızsın. Türkiye'ye geleyim gelirim. Kız sevgilin varsa ayrılsana. Yok sevgilim yok zaten. Bak be tam benlik. Sen elime düştün bittin Pepit. Bittin Pepili keselim. Bittin artık. Arkadaşlar çok iyisiniz, çok güzelsiniz, çok şakacısınız. Sizi yerim ama ben çıkıyorum. Kendinize çok çok iyi bakın. Hadi görüşürüz. Hadi bay bay.